Orayallam bulaydymy masa aman diýmek. Hudaýa şükür. Kim aýtdyrar bulaydymy? Şu ýazanda pikirlendim de onu şu Resul goýja gelýär-de şulaýdy. Barlygyňam goýja aýtdy da. Bolýan jaň edem. Resul bir aýdym ýa-da jyň bolan. Assalamu alaykum. Gowum ýagdaýlar, gowum islam. Bir aýdym ýa saňa niýetler bir diňläp göreni. Sana islam goýbereni. Şatlık boyla bağlı diýeňin fany. Yine gürtliň biri mehriban ağamdy ura. Gabarasy dolaşyp owazy elem ýaýra. Diňe gabrayym diýip ulu fil için fayran. Başyňdyk bolsun mudam kerine hormat goýan. Başyňdyk bolsun mudam kerine hormat goýan. Alfın halkımız alıp barıyor kerimizden köp lezzet alfın halkımız. Boşluk'a kocani yatlaman geçip bolmaz. Aydımlan kulumuz del yürekler dinlep doymaz. Aydımlan kulumuz del yürekler dinlep doymaz. Mehriban dostum hacı fungodun mır gülüdür. Halk aydımın mutsadi bilbillen bilbilidir. Gayrayan sicilavızın milhimiye balmadır. Yadı bir tayip durun yumşacık makmal mıdır? Ya da bir tayip duran yumşacık makmal mıdır? Bilin bolsun owadyňyz, ýanglansyn aýdym sadyňyz. Alyp barýan keriňizden köp lezzet alfyn halkymyz. Alyp barýan keriňizden köp lezzet alfyn halkymyz. Ahmet bir hemrawy ba, Rahmanlar çarwapy. Alyp illeň alkyşyň sunwatda orun tapdy. Orad gelli saçally islam sözün döretdi. Dostlarma sowat diýip Resulam aýdym aýtdy. Dostlarma sowat diýip Resulam aýdym aýtdy. Bilin bolsun owadyňyz, ýanglansyn aýdym sadyňyz. Alyp barýan keriňizden köp lezzet alfyn halkymyz. Alyp barýan keriňizden köp lezzet alfyn